Otam şu taýdan bar ahy, men şu bir mowzuny açyklap aýdasym geldi. Kesene musulman dogan, şu zatlar eke dinde ýok, şuny dinmika diýip, diniň içinde barmyka diýip, dinde bir sogapmyka diýip bar ahym şuny edip-de biz özümizde mubtala bolmaýly, başgaky adamlary-da mubtala etmäýli. Ondan soňra da bolýar, bu zadyň gadym zaman näbi? Bu wagt tamam ynsanlaryň tefekkury, ynsanlaryň bineşi, ynsanlaryň pähimi gadym sada türkmen näbi? Kän öwe galygly. Kän öwe çügli. Adamlar bu wagt bar ahym saňa aýtsam, röwşen fikirde Bir gyýyk-wak bilen aldap bolmaýar, Buharaň ýoly diýmeklik bilen, biziň ýolumyz gadym ýol diýmeklik bilen, ýa şoňa meňzeş bir zat diýmeklik bilen, ýok, musulman dogan, ara yhtilaf düşügli, seniň alyp barýan ýoluň Buharaň ýolumy, seniň alyp barýan ýoluň Hanefi mezhepmi, hä, bismilla, gel delil getir musulman dogan. Gyýyk-çyýyk bilen, ýene bir zat bilen hiç wagtda näme edip bolmaýar. Adamlary aldap boljak däl. Pygamberimiz şu aýdan kepi ýadymyzda galsyn. Her bir etjek işimizde şuny Allah Resul Hanefi mezhepden ne yaparym etmeli şuny. Men amile amelen. Pygamber aýdypdyr-da, her kim bir iş etse. Feleyse aleyhi emruna. Biziň dessurymyz ýok şuny şeýtmeli diýip. Meni pygamber şuny şeýdip edemak, ýa şeýtmeli diýemak. Şuňa görä etmese, ýa meniň aýdanyma ters etse näme boljak? Şo diýip diýmesem reddon, merdud daçy diýipdir musulman dogan. Magtymguly şuny aýtýar-a, Çagyrylan ýere bar, otur-da turma. Çagyrylmadyk ýerme, ýere barma, görünme. Utanmaz adam dek süýrenip ýörme, buýrulmagan işi edeýji bolma diýýär. Burada buýrulmapdyr-da. Indi hälki wada bir garry hele ýoluň ugrunda bir ýük geçirjek bolupdy. Ol, Gel bala şu ýüküňi geçir diýmeýärkä baryp geçirmekdi, geçirip bermeli. Bir kör ýoldan geçjek bolupdy, çagyrmaklyk gerekkä. Buýrulmagan işi edeýji bolma diýýäni, wagtyky şerigatda bir zat buýrulmapdyr, edilmäpdir, aýdylmapdyr, şu buýrulmadyk zady öz ýanyňdan özüň sogap bolup, sogap bilip etjek bolup başagaý bolup durma diýýär Magtymguly. Ýogsam bärki sogap işler bar ahym. Biri-birinden çalamrak etjek bolmaly. Günlük doldurma bolsun, hä? Ýene bir iş bolsun, metjit süpürme bolsun, metjit bejerme bolsun, oňa buýrulmaklyk gerekýä. O Allah Resulyndan buýrulypdyr. Buýrulmagan işi edeýji bolma diýýäni, hä, şu bedgatlary, şerigatda aýdylmadyk zatlary etjek bolup başa gelip durma. Çagyrylan ýere bar, otur-da turma. Çagyrylmadyk ýere barma, görünme. Utanmaz adam dek süýrenip ýörme. Buýrulmagan işi edeýji bolma. Çagyrylan ýere bar oturda turma diýen, çagyrylan ýeriň-de gözlemeli, şerigata görämi? Şu Äkerdona çagyrsa barmaly diýýämi? Gyjak dutar bolup durlar, şerigata ters, barmaly diýýämi? Raks rakkasy bolup dur, çagyrylyp dur, barmaly diýýämi? Barmaly dämi? Her musulman şeýtse barmaly dä diýýär. Emma bu-da şoň bir ýerde, bu zahyran sogap bolup dur. Emma çagyrylan ýer Görseň taam äminne ämin, emma musulman dogan şerigata görä-de, sadaja aýtmaly musulman dogan bagyşla, men baryp başarjakýa diýmeli. Iki zat etmeli gözde, aýtmaklykda ýumşak bolmaly, emma dine gaýym bolmaly. Aýtmaklykda süýji dil bolmaly, emma dinde gowşak bolmaly däl musulman dogan. Ýumşak bolmaly aýtmaklykda, gaýym bolmaly nämede? Etmeklikde. Onsoň şu taýdan gözde, şu gürrüň bar ahyryn şu forma sadakany. Pygamber sallallahu bermekdir. Sahabalar-da bermäpdir. Henefi mezhebiň fukahalary-da küllen şuny red edipdirler. Osam olar ikisi orta gelipdirler, gadym ýol, gadym ýol. Şu gadym ýol nireden gelme şi? Pygamber-ä bermäpdir. Sahabalar-da bermäpdir. Ondan soňra gelip-de bar ahim, Henefi mezhebiň fukahalary şundan mu'teber-mu'teber kitaplarda red edipdirler. Şu ýok zat näpürüm gadym ýol bolmaşy? Käsilerde bir ýol tapýarlar osam. Pygamber dogry bermäpdir diýýär. Emma berme diýmäpdir diýýär-de. Pygamber dogry etmäpdir diýýär. Emma etme diýmäpdir diýýär. Goý gözüň o deňede. Pygamber şuny aýdypdyr. Men amile amelen her kim bir iş etse, feleýse aleýhi emruna biziň dessurymyz ýok, fehuwe reddun merdud diýipdir. Näme diýdigi? Meň aýdandan çykma diýdigi. Meň aýdandan çyksaň, o pygamber etmese etmäpdir, ýa etme diýmäpdir. Ýok. Pygamber şuny etme diýipdir ki, meniň aýdandan çykma diýipdir. Düşündirilýärmi aýtýan kelim? Pygamber şuny aýdypdyr, meň aýdandan çykma diýipdir. Sen pygamber etme diýmäpdir diýip pygamberiň etmedik işini etseň, pygamber saňa özi aýdypdy, Men amile amelen, her kim bir iş etse, biziň dessurymyz şuny etmeli diýip ýok. Aý pygamber etme diýmäpdir. Ýok, pygamber meň diýenime ters etme diýipdir musulman dogan. Şo taýda Moledi Kaýry rahmetullahi aleý Mirkatyň başynda getirýär-de, El mutabi'atu kema tekunu fil fi'l, tekunu fit terk. Femen wazaba ala fi'lin lem yef'alhu şşari fehuve mubtedi'un. Pygambere taby bolmaklyk diýýäni, hemçinanki pygamberiň etişini etmeklikde bolşy ýalak, kema tekunu fit terk pygamberiň etmedigini etmesizlikde-de diýýär. Pygambere taby bolmak, edenini etmeklikde, etmesizligini etmesizlikde diýýär. Femen wazaba ala fi'lin, gelse bir işi bir bir iş etse. Ki Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem lem yef'aluhu şari'. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem etmäpdir. Pygamberiň etmedik işini etseň fehuwe mubtedi'un. Şu mubtedi adam, ähli bidgat adam, şuny gelip teblig etýän adam, ähli bidgat adam, ähli bidgat bolup-da teblig etýän adam, bidgata giriftar adam, Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellemiň ertir kyýamat güni şefaatini nesip etjek. Sahih Buharyda bar-da. Sahaba gelýär, Ýa Resulallah men şefaat et, Ýa Resulallah men şefaat et. Pygamber sallam, Meger men saňa aýtmadymmy diýip aýtjak diýýär. Meger meň sünnetimden çykma diýip aýtmadymmy diýip aýtjak diýýär. Ýa başga Sahih Buharynyň hadysynda gelýär. Pygamber sallam ertir diýýär, men bir topar ýaranlarym diýýär, jähenneme garşy alyp barýarlar diýýär. O sahabi, o sahabi, ýa Allah bile meň ýaranym, meniň ummatymdan, ýa Allah bular nirä alyp barýarlar? Allah tarapdan elan boljak. Inneke la tedri ma ahdesu ba'dek. Sen bilmeýäň bular senden soňra näme etdiler. Sen bilmeýäň dogry ady musulman. Bular la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýipdirler. Emma sen bilmeýäň bular senden soňra näme etdiler. Seniň eýtmedik zadyňy, etmedik işleriňi ýok ýok zatlary ýoň etdiler. Pygamber sallam näme diýýär? Suhkan limen ba'di. Daş bolsun ol adamy ki meniň aýtmadyk zadyma taby bolupdyr. Meniň etmedik işimi edipdir. Meniň dessur bermedik zadyma dessur beripdir, teblig edip, milletiň arasynda ýoň atma daş bolsun. Şafaat nesip etjek muňa musulman dogan. Allahdan gorkmaly şu taýdan. Otamada öwürläp aýtýan. Olar eke şu günki marakan gadym ýol gadym ýol, gadym ýoly Allahyň aýdany, Resulullanyň edeni aýdany, ondan soňra Hanefi.